Assalamu alaikum hurmatly adamlar. Garaşda baqi tarap ýurdma waqim. Täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegde şeýas. Gepleşmegden başynda hurmatly prezident bilen adyna gelen gutluklar bilen tanış edýäs. Ilkinji tanışdyrjy gutlamada şeýle diýilýär. Onuň Ali Hidraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow siziň Ali Hidratyňyzda hemde dostlukly türkmen halkyna Gurban bayram münasibetli tüý sürekdäni gutluklarmy we iň gowy arzulamy beýan edýän. Bu mukaddes bayram ähli musulmanlary nurana gelecek bardaky arzulary durmuşa geçirmeň bäxtine jewitleşmäge ruhlandyrýar. Jenap prezident size berkcan saglyk we bagtyarlyk doganlyk halklamada bolsa mundan meýlegem rowaşlyk hemde awadançylyk ardy gödýän. Tüý sürekdäni hormatlamak bilen Abdel Fattah al-Sisi Misr Arab Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle sözler bar. Onuň Ali Hidraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow siziň Ali Hidratyňyz gaderli doganam Aljeryň halkynyň we hökümetiniň adyndan hemde hut öz adymdan siziň Ali Hidratyňyzda mukaddes Gurban bayram münasibetli tüý sürekdäni meherli gutluklarmy beýan edýän. Size berkcan saglyk we bagtyarlyk Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa mundan meýlegem awadançylyk hemde rowaşlyk ardy gödýän. Gudraty güýçli Allah Taala'dan rızkyl hemde bereket içilmegini dilek edýän. Fursatdan peýdalanyp doganlyk halklamadan bäxtine iki taraplaryň dostluk gatnaşyklaryny we dürli urarda hyzmatdaşlygy işleňleşdirmek hemde puturlanmak boýunça siziň bilen bilelikde işlemäge taýýardygymy bellemek isleýän. Siziň Ali Hidratyňyz gaderli doganam size belen sarpa goýanygy mardaky ananlarmalarmy kabul edin. Abdelmajid Tebboune Aljer Halk Demokratik Respublikasynyň prezidenti. Bugtloda şeýle diýilýär, onuň Ali Hidraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow mukaddes Gurban bayram münasibetli siziň Ali Hidratyňyzda tüý sürekdäni gutlaglamy we iň gowy arzulamy ibermek meni uly kanagatlanma döredýär. Siziň Ali Hidratyňyzda berkcan saglyk we bagtyarlyk Türkmenistanyň dostlukly halkyna bolsa mundan meýlekde rowaşlyk hemde awadançylyk ardy gödýän. Beýik Allah Taala'dan ähli musulman ümmetyniň inneki mukaddes Gurban bayramyny bagtyarlykda we rowaşlykda garşy almagyny dilek edýän. Haysam bin Tarik Omanyň sultany. Bu toda şeýle sözler bar. Onuň Ali Hidraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow siziň Ali Hidratyňyz Ýerdan Haşemit padşahlygynyň halkynyň we hökümetiniň adyndan hemde hut öz adymdan mukaddes Gurban bayram münasibetli size iň gowy arzulamy beýan edýän. Size berkcan saglyk we bagtyarlyk doganlyk türkmen halkyna bolsa mundan meýlegem awadançylyk hemde rowaşlyk ardy gödýän. Abdullah II Ýerdanyanyň padşahy. Bugtloda şeýle diýilýär, onuň Ali Hidraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow siziň Ali Hidratyňyz Katar döwletiniň halkynyň adyndan hemde hut öz adymdan size we siziň üstüňiz bilen doganlyk türkmen halkyna mukaddes Gurban bayram münasibetli meherli arzulamy beýan etmäge şatdyryn. Siziň Ali Hidratyňyzda berkcan saglyk rowaşlyk hemde üstünlikleri doganlyk ýurduňda bolsa mundan meýlegem rowaşlyk we awadançylyk ardy gödýän. Goý ýurtlamady baglanyşdyrýan doganlyk gatnaşyklary mundan meýlegem ösdürilsin hemde puturlanyrylsyn. Size tüý sürekdäni hormat goýanygy maradaky ananarmalarmy kabul edin. Tamim bin Hamad Al-Thani Katar döwletiniň emiri. Bugtloda şeýle sözler bar. Onuň Ali Hidraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow siziň Ali Hidratyňyzda mukaddes Gurban bayram münasibetli tüý sürekdäni gutlaglamy beýan edýän. Gudraty güýçli Allah Taala'dan siziň Ali Hidratyňyzda berkcan saglyk hemde bagtyarlyk ýurduňyň dostlukly halkyny hemde tutuş musulman ümmetina bolsa mundan meýlegem awadançylyk we rowaşlyk dilek edýän. Iň gowy arzular bilen Nawaf Al-Ahmed Al-Jaber Al-Sabah Kuwait döwletiniň emiri. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow ýurdumyzyň önümçilik kuwatlyklaryny döwrüň talabyna laýyk derejede ösdürmek boýunça öňde goýan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirilýär. Halkyň arkadagy zamanaty arasynda geçen ýyllar ykdysadyýet bilen ähli ulgamlar bilen bir hatarda dokma pudugynyň önümçilik düzümleri uly zähmet ýeňişlerini nazarlaýan işleri alyp barýarlar.
ýokary tehnologiýaly kärhanlary häzirki döwrüň talaplaryna hem bazar gatnaşyklarynyň şertlerini laýyk gelýän önümçülük möçberlerini artdyrýarlar. Häzirki döwürde dokument sanaty toplumlaryň hem innowasion esasy döwrü baprastyrylýar. Ýokary tehnologiýaly önümçülük tüzümlerini döretmek, baý tebigy ferişlerimizden paty önümçülüğiniň bunyadyna dürli görnüşli hem bäsişi hukypry önümlüğini artdyrma urnaky wezipeleri üstünlikli çözülýär. Aýratynamy ýurdumyzyň dokument sanaty kärhanlaryna möhüm libasaňa taýýarlanmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Häzirki döwürde dokument kärhanlaryna mektep okuwçylary hem talip ýaşar üçin ýetlenen ýüri libasaň sport egneşikleriniň önümçülüğine möhüm ähmiýet berilýär. Dokument sanaty poduny nah ýüplükden hem ekologiýa taýdan arasy çygmalan taýýarlanan okuwçy libaslary, talip ýaşary niýetlenen egneşikleri hil wagtda häzirki zaman talaplaryna dogry laýyk gelýär. Hem olary müşterilerin isleýlerini kanagatlandyrýar. Şeýle hem talip ýaşar üçin niýetlenen okuw libaslary kakadaky dokument toplumyny jeytun harit nişany bilen öňürlýär. Paýtagtymyzdaky bahar hem ahal tikin fabriklaryny, daşawdaky tikin fabrikany okuwçy libaslarynyň önümçüligi giýim göçürde ýol goýuldy. Munun başgada Gökdepen hem Gypçagyň dokument toplumlaryny, Ruhabat, şeýle-de paýtagtymyzdaky Türkmenbaşy dokument toplumlaryny talip ýaşary mektep okuwçylaryna niýetlenen libasyny öňürleýäninden bellemeli. Mektep okuwçylary we talip ýaşar üçin niýetlenen libaslary sport egneşikleri ýokary hililigi we ekologiýa taýdan arasalygy bilen tapawutlanýar. Dokument kärhanlarynyň häzirki zamanyň ýokary tehnologiýalary hem täzeçilik usullary esasyna işlemek netijesinde hil wagtda halkary ölçülerini dogry gypap gelýän bäsişi hukyply önümlüğini öňürlemegi şertlendirýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda hereket edýän dokument kärhanlary öz önümleriniň ýokary hil derejesine eýe bolmagy ugrunda zerur taýýarlar edýärler. Şunlukda ekologiýa taýdan arasy çygmal ferişlerini gaýtadan işlenmegi, döwrüň üsüne isleýärleriniň öwrünilmegini esasy ugradynýar. Şeýle hem bu kärhanlarda öňürleýän önümlüğiniň häzirki zamanyň talaplaryna dogry laýyk gelýän derejede gaplanmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Munyň özi ýurdumyzda bazar ykdysadyýatynyň şertleriniň ösürilýäniniň nowatdaky suwutnamasy bolup durýar. Bu ursa öňürleýän haritlaryň dürli libaslaryň ýyla tarapyndan uly isleýärleriniň esasy şertini emele getirýär. Ýurdumyzyň paýtaş kärnişleriniň ýetişdireni agaltyn hasly dokument toplumlaryna çygmal bolup hyzmat edýär. Şeýlelikde türkmen topragyny ösürilip ýetişdirilen paýtadan ekologiýa taýdan arasy ýüplükler taýýarlanýar. Bu ursa dokument toplumlarynyň önümçülük urlarynyň işleňleşmegini, ony bazar gatnaşyklarynyň talaplaryna dogry laýyk gelýän önümlüğini bolşulygyny üpçün edýär. Bagtyarlyk ruhy bilen joşgunly zähmet çekýän dokument toplumlarynyň işgärleri önümçüligiň täze urlaryny döretmek bilen bir hatarda önümçüligiň hil derejesine de aýratyn ünseriýadyr. Şunlukda taýýarlanýan önümleri ýurdumyzda hereket edýän ekologiýa talaplaryna dogry laýyk gelýär. Bu ursa taýýarlanýan haritlaryň sarp edijiler tarapyndan uly isleýärleriniň baş şertini emele getirýär. Umuman ýurdumyzyň dokument kärhanlaryna hormat prezident bilen başlanýy boýunça işlenip taýýarlanan daşyndan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümçüligi artyrmak boýunça döwlet maksatnamasynyň şäherlerini aýdygdyrly işler geçirilýär. Şeýlelikde dokument önümçüligini taýýar libasyň önümçüligini ýola goýmakda peýdalanýan garşyk matalaryň önümçüligi artyrylýar. Ýurdumyzyň dokument sanatynyň kärhanlary häzirki zamanyň täzeçilik tehnologiýalary bilen enjamlaşdyrylyp, diňe bir ýurdumyzda däl, eýsem dünýä bazarlaryna möhüm orny eýleýän ýokary hilli we ekologiýa taýdan arasy önümleri öňürýärler. Muňa özi hormat prezident bilen häzirki zaman tejribesini hem sanly ulgamy netijeli özleşdirmek we önümçüligi ornaşdyrmak boýunça kesgitlen wezipeleriniň üstünlikli durmuşa geçirilmegine aýratyn ähmiýetlidir. Dokument sanatyna degişli kärhanalaryň dogry baprastyrylmagy we täze önümçülük toplumlarynyň gurulmagy milli ykdysadyýetimiziň kuwatlanmagy bilen bir hatarda täze iş ornlarynyň dördülmegini şertlendirýär. Munyň özi ýylatyň iş bilen üçinçiligini ýygdyrly gowrunmak boýunça hormat prezident bilen tapşyryklarynyň üstünlikli ýerine ýetirilýänini aňlady. Häzirki zaman täzeçilik tehnologiýa bilen enjamlaşdyrylan dokument toplumlarynyň işgärleriniň hüner derejesiniň ýokarlanylmagyna da ünferilýär. Şunuň bilen baglykda bu podukda halkara hyzmatdaşlygy işiň ösürilýär. Hemde özara tejribe aşmak meselelerini möhüm ähmiýet berilýär. Munyň özi dokument kärhanlarynyň iş dolanyrjy düzümleriniň işleriniň döwrüň talabyna laýyklykda kemilleşmegini üpçün edýär.
Özlerinin ýokary önerjilikli işlemekleri uruna döwlet tarapyndan döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanýan işgärleri oňyn şertler üçin arkadagly serdarmyda alkyş sözlerini aýdýarlar. Şeýle hem olary kesgitinen wezipeden üstünlikli ýerine ýetirilme uruna ähli zerur tagalaryny gaýgyrmany işejekdiklerini anandyrýarlar. Türkmen telekeşleri yurdumda daşary döwletlerden getirilýän haritlaryň orun tutýan önümleri önürüp, azyk borçlaryny üçinetmäge, döwrebap önümçilikleri ýoly goýup täze iş orunlaryny döretmäge, goşunt goşmak uruny ahlas bilen zähmet çekýärler. Aşgabat şäherindäki Oğuzhan harit nişanly süýji önümlerini önürýän kärhanada halkyň arkadagly zamana filni uly zähmet üstünlikleri gazanylýar. Häzirki wagtda kärhanada ýokary hilli datly tagamly süýji önümleriniň illa gulay görnüşi öndürilip, oňdan göze gelýuli gaplary gaplanýar. Süýji önümleri elýeterli bahaty bilen tapawutlanyp, ýurdumyzyň ähli ýerlerindäki suwdan okatlaryny aljalan ýokary tleginden peýdalanýar. Kärhananyň önümçilik kuwaty ýylla 5000 tonna süýji önümlerini öndürmäge niýetlenendir. Bu ýerde durly atlar bilen süýji önümleriniň onlarça görnüşi öndürilýär. Şolaň hataryna durly agramdaky we durly tagamly garagum, ýyldız, aýazbaba, ülje, keyik, maýa, täz, aýlagşam ýaly milli atlar bilen öndürilýän süýji önümleri bar. Ýakynly bolsa kärhanada çopan telpek, taýsanak ýaly atlar bilen süýji önümleriniň täze görnüşleri öndürilip başlandy. Oğuzhan harit nişanly süýji önümlerini öndürýän kärhananyň idara binatynyň we önümçilik sehiniň bir binada ýerleşmegi, kärhanada işleň alınıp barylşyny ýeňilleşdirmäge ýardam etýär. Şeýle guruluş dünýä belli kompaniýalarda ulanýan öňdewarjy tezrigi we laýyk gelýär. Kärhanada işler awtomatlaşdyrylan görnüşde alınıp barylýar. Önümçilikde daşar döwletleriň döwrebap enzamlary ornaşdyrylandyr. Häzirki wagtda kärhanada her çalçykda otuda golay işgär zähmet çekýär. Kärhanada mundan meýlegem öndürilýän süýji önümleriniň görnüşlerini hasa köpeltmek, möçörlerini artdyrmak hemde iň amatly bahalardan ýokary hilli önümleri halkymda hödürlemek maksat edilýär. Hormatly prezidentimiziň tagalalaryny netijesinde döwletimiziň berýän gollawundan peýdalanyp, süýji önümlerini daşar ýurtlary eksport etmek hem esasy maksatlaryň biridir. Şeýlik hem mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly baýramyna zähmet ýeňişleri, toý sowatlary bilen barmak kärhananyň öňünde durýan wajyp wezipeleriň biridir. Türkmen telekeçileri halal zähmet çekip bagtyar durmuşda ýaşamak üçin giň erimli işler durmuşa geçirýän, hususy ulgamyň ösmek üçin uly mümkinçilikler döredip berýän. Arkadagly serdarmyda alkyş töllerini aýtýarlar. Hormatly prezident bilen ýurdumyň telekeçlerine berýän kömekleri gollawlaryň netijesinde bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe hususy ulgamyň önümçilik kuwaty kämilleşip, bazar gatnaşyklaryna bäsişi okuyply ýokary hili önümleri öndürmekde uly ösüşlere gazanylýar. Işe telekeçleriň ahlasy bilen ýerli çygymalyň hasabyny öndürilýän guruluşyk önümleriniň möçörleri barha artýar. İçerki bazarlama bilen birlikde daşary ýurt bazarlaryna uly sewirilýän guruluşyk önümleriniň hataryna Mariul aýatynyň Oğuzhan etrafyndaky aga ýany hususy kärhanasynyň işçileriniň önürýän agaç gyryndysynyň dykyzlandyrylan gatlagyna görkezmek bolar. Hormatly prezident bilen ýurdumyzda hususy ulgamyň oruny ýokarlandyrmak barada edýän aradasyndan ruhlanyp zähmet çekýän Oğuzhan etrafyna ýerleşýän Türkmenistanyň senagaçlary we telekeçler birleşmesiniň agzasy bolan aga ýany hususy kärhanasynyň baý iri urumly önümçilik desgatynyň işçileriniň esasy maksady halkymyzyň guruluşyk önümlerini bolan öseni eseglerini kanagatlandyrmakdan ibaratdyr. Ýurdumyzda ilkinji bolup gowaçadan we agaç gyrynlaryny önüme önürýän bu desganyň umumy tutýan meýdany 3,5 hektar bolup, onu önümçilik, ýylmaýjy, laminirleýji we barlahany bölümleriniň binalary ýerleşýär. Bu bölümler dünýäniň ösen döwletleriniň ýokary tehnologiýaly enjamlary bilen çödürli. Önümçiligiň çygymalynyň 70 götürüminiň gowaçadan we agaç gyrynlarynyň bolmagy desganyň esasy aýratyndagydyr. Agaç gyryndysynyň dykyzlandyrylan gatlagyny taýýarlamak üçin zerur bolan çygymaly ilkinji nowata barlahany bölümine gözden geçirilip, oňa dykyzlygy we çygylygy barlanýar. Soňra önümçiligi goýberlýär. Gowaça barlaklary iri we maýda görnüşli uğrudyjy enjamlarda uğrudylyp, oňa ýürüte ýelim garlýar. Soňra ýokary we gyzgyn basyşly enjamlardan geçirilip, kesiji enjama barýar we ölçegi laýyk kesilip, taýýar önüm görnüşine getirilýär. Bu hususy kärhana içerki bazarlamada halkymyzyň böň we urun isleglerini kanagatlandyrmagy uly ýardam edýän önümçilikleriň biridir.
Türkmen telekeşlerinin ahlakı ve bina edilen bu karxanada kiraýdaşlar ýaly ýokary hili guruluşyk önümleriniň uly tapgyry önürliýär. Bu ýerde önümleriň ýüzüne dürli renkli laminat örtügini tutmak işleri sağlaşykly ýoly goýulýar. Ýokary hili taýýarlanýan dürli renkli önümleri, dürli görnüşli mebelleri, tekçeleri we gapylary ýasamakda, diwarlary örtmekde we beýleki guruluşyk işlerine ulanmak üçin amatly guruluşyk önüm bolup durýar. Yeri gelene bu karxanada geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirlerini önümçiligiň depkiniň hasamy ýokulynyny ony aýratyn bellemek gerek. Bu ýerde esasany uzunlygy 2 metr 75 sm, eni 1 metr 83 sm, galynlygy 16 we 18 mm barabar bolan guruluşyk önümi önürliýär. Bu önümler bilen häzirki wagtda içerki bazarlarymyz üçin edilýär. Hemde belli bir bölegi daşary ýurt bazarlarynyň bir neçesine eksport edilýär. Tayyar önümleri daşary döwletlere eksport etmek işleri Türkmenistanyň döwlet gümrükçiligining Mary vilayet gümrükhanasynyň işgärleriniň gözegçilik etmegine amal aşyrylýar. Ýurdumyzda guruluşyk önümleriniň bolçulugyny üçinmek baradaky işlere munasyp goşantyny goşýan bu hususy karxananyň telekeşleri hususy ulgamy ösürmek barada uly işleri alyp barýan hormatly prezident we alkyş aýdýarlar. Ýurdumyzyň senagat taýdan kuwatlanmagyna hususy telekeçilemizden hem paýy öreýän ullar. Watanymyzyň ykdysady ösüşine goşant goşýan karxanalardan biri Ahal vilayatynyň Akbuğday trawynyň senagat bolugyna ýerleşýän Belent Akaby hususy karhanasy. Häzirki zaman senagatynyň iň kämil injamlary oturdulan Ahal vilayatynyň Akbuğday etrawynyň senagat zolugyna ýerleşýän Belent Akaby hususy karhanasynyň zähmetseýär işgärleri ýurdumyzyň senagat podagyny ösdürmek barada öňde goýulan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmekde netijeli zähmet çekýärler. Muňa wasa karhananyň işgärleriniň gije gündüziň dowamynda zähmet joşgyny togtatman 4 çalçykda dowam edýän işlerini synanyny da aýdym gözetmek bolýar. Karhananyň esasy önürýän önümi Türkmenistanyň bilim ministrligi hemde beýleki edara karhanalary bilen şertnamalar baglaşyp ýürüte buýrmalar esasynda orta mektepler üçin ýürüte oturguşlar, çağılar waglar üçin oturguşlar hemde oýna başlar önürýärler. Karhananyň önürýän önümleriniň çiğmali öz güneşi diýarymyň günmatar sewitine ýerleşýän Gyýanydaky hemde Türkmenmaşydaky newiti gaýtadan işleýän zawodyna önürlen polietilen hemde polipropilen önümlerdir. Türkiýe döwletinden getirilen dünýäniň iň häzirki zaman enjamyna önürlen ýokary hili önümler ýurdumynyň içerki bazarlaryny dol üpçün etmek bilen bir hatarda goňşy ýurtlary da eksport edilýär. Gelecekde eksport mümkinçiligini hasy artdyrmagy maksat edilýän bu karhana Ýewropa ýurtlaryna öz haritlaryny iýermegi maksat edinip tutan ýerli zähmet çekýärler. Karhanada sany ulgam doly derejede ýoly goýulyp, internet saytlarynyň buýrmalar esasynda önürlen önümler durly görnüşlerde hemde durly renklerde öndürilip, ýokary hil derejetine münasip bolan önümler bolmak bilen aljylaryň ul istegine eýe bolýar. Halkyň arkadagly zamanasy ýerine zähmet üstünliklerine wetleýän Belent Akaby hususy karhananyň agdy bir işgärleriniň şu günlerki tutan ýerli zähmetlerini synanyňda olaryň öz öňlerine goýan Belent maksatlarynyň murat tapşakdygyna bolan anamy pogtalanýar. Hormatly prezident bilen ýurdumyzyň hususy ulgamynyň önümçilik pudagyny kämilleşdirmek barada edýän tagallary netijesinde täze tehnologiýalar bilen üçin edilýän hususy karhanalarda dürli görnüşli bäsişi ukyply önümleri önürmek işleri talaba laýyk ýoly goýulýar. Mary vilayatynyň Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan Şatumur hususy karhanasynyň önümçilik topulmunda egneşik hemde gapgaç ýuwjy we ulary temizleýiji serişleriň döwri wagt görnüşlerini önürmekde oňat iş netijeleri gazanylýar. Önümçiliň dürli ugurlaryna gaýratly zähmet çekýän ýurdumyzyň eşhur telekeçileri halkymyzyň ösen isleglerini ýetdirli öwrenmek bilen haritlik derejesi ýokary bolan önümleri önürmek işlerine uly ähmiýet berýärler. Arkadagy serdarymyzyň kiçi we orta telekeçilik ösürmek baradaky aladalary döwletimiz tarapyndan döredilýän ýeňillikler hususy ulgamda işleýän adamlaryň zähmete bolan höwetlerini hasam artyryp, olaň halkymyzy ýokary hilli önümleri bilen öpçün etmekde alp barýan işlerine uly badylga berýär.
şeýle asly başlanýşlardan ugralyp işleýän hususy kärhanalaryň birem Mara welaýatynyň Şatumar hususy kärhanasydyr. Bu kärhananyň önümçilik toplumy daşary ýurt önüm önerjileriň inkämil häzirki zaman tehnologiýaly enjamlary bilen öpçün edilip, olar kompýuter ulgamy arkaly dolandyrylýar. Ýylatymyzy hojalyk we halkyň sarp edýän haritleri bilen öpçün etmek işlerine münasip goşunt goşýan kärhananyň işçileri halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň her bir önümçilik iş gününi ýokary iş netijeleri bilen jemleýärler. Ýaşlyň uly toporunyň zähmet çekýän bu kärhanasynda esasan dürli renkli we dürli gowrumly gaplary gaplanan gapgaç we egneşik ýuwjy, agyrdyjy, temizleji, aýna arasylaýjy, hem bakteriýalardan goruwjy tirişdilen, suwuk sabunlaň, şampunlaň, diş ýuwjy tirişdilen, atyrlaň jemi 150-den gowrak görnüşi öňürlýär. Bu ýerde öňürlýän çyýgly süpürgüçler hem özüniň ýakymly hoşboý ýetilen aýratyn tapawutlanýar. Günlük öňürlýän önümlüň hataryny ele we ýüze çalynýan ýaglarym görkezmek bolar. Bu önümler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe halkymyzyň uly isleg bildirýän önümlerdir. Haritlik derejesi ýokary bolan bu önümleri daşary ýurt bazarlaryna da islegi barha ýokurlanýar. Häzirki döwürde işgör telekeçileri öz önümleri bilen içerki bazarlarymyzy öpçün etmek bilen birlikde belli bir bölügini gowşa döwletleri de eksport edýärler. Öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýoly goýan hususy kärhananyň esas aýratynlygy önürlýän önümleri gaplamakda zeruri bolan dürli gowrumly ýelim gaplan we olan gapaklarynyň 50 görnüşiniň ýokary tehnologiýaly enjamlaryň kömegi arkaly öndürilmekdir. Dürli görnüşli ýelim gaplary taýýarlamakda gerekli bolan polipropilen çegmaly bolsa, gyýanydaky polimer önümler zawodundan hem Türkmenbaşdaky nefti işleýän zawodlar toplumynyň alynýa. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne netijeli işleýän bu kärhanada iş tepkinleri barha ýokurlanýar. Bu ýerde öndürilen hojalyk we senagat haritlaryň hil derejesine de aýratyn ötberliýär. Netijede Şatumar hususy kärhanasynda öndürilen önümler özüniň köpdürligi bilen tapawutlanyp, ýurdumyz boýunça geçirilýän önümçilik sergilerine de münasip orun alýar. Kärhananyň işgör telekeçileri telekeçilik başlanýşlaryny ösdürmäge, milli önümlerimiziň dünýä bazarlaryna giň orun almagyna uly mümkinçilikleri döredýän arkadagly serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Häzirki wagtda türkmen telekeçiler tarapyndan esaslandyrylýan hususy kärhanlarda beýsişi köpli önümleriň dürli görnüşleri öňürlýär. Şol sany ýurdumyza daşary ýurtlardan getirilýän gurulşyk haritlarynyň ornuny tutýan önümleri öňürmekde ýoly goýulýan işlere bellenmäge münasipdir. Diýarymyzda gurulşyk önümleriniň önümçiligi bilen meşgul bolýan hususy kärhanalaryň biri Lewap welaýatynyň harjy tarapyndaky döwletli döwran hojalyk jemgyýetiniň keramiki bedew önümlerini öňürýän kärhanasydyr. Hormatly prezident bilen öňe sürýän başlanýşlarynyň ajaýyp meýgesi bolan bu hususy kärhana açylyp ulanmagy berilen ilkinji günlerden beri diýarymyzda alyp barylýan gurulşyk gurnumy işleriniň ilerlemegine özüniň sallamly goşundyny goşýar. Innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmakdan uranyp, gurulan bu hususy kärhanada halkyň arkadaky zamanasy ýylynyň her bir işini ajaýyp zähmet netijeleri bilen garşalanýar. Önümçiliğin kuwatlygy her iş gününe 550 tonnadan uğrak çyýmaly işlemekle niyetlenenler. Kärhanada Ýewropanyň we Ýaponiýanyň öňde barjy enjamlary ornaşdyrylyp, häzirki wagtda bu hususy önümçilikde işçiligiň 150-den uğrak zähmet çekýär. Önüm üçin yerli çyýmalyň ulanylmagy bellenmäge münasipdir. Dogry taýýar önümleri polietilen örtük bilen örtülip, ammara uradylýar. Kärhanada gurulşykda niýetlenen önümleň üç görnüşi klinker kerpiçi, örtüjü kerpiçler hem serme bloklar, ýagny ýyllygy saklaýjy uly görümli kerpiçler öňürilýär. Bu önümler berkligi, az suw çekijiligi, şeýle hem aýada we gyzgynlyga çydamlygy bilen tapawutlanyýar. Olary dürli hawa şertlerine ulanyş ömrüniň uzunlygy bilen häsiýetlenýär. Önümleri häzirki wagtda ýurdumyzda gurulşyk gurnumy işlerini alyp barýan döwlet hemde hususy kärhanalar tarapyndan satyn alynýar. Önümleri isen artmagy bilen ýakyn geljekde önümçilik kuwatlygyny hasam artdyrmak gözeňde tutulýar. Önüm öňürjiler ýurdumyzda telekeçiligiň ösürilmegi şeýle şolar ýaly döwrüp önümçilikleň ýoly goýulma urna taýfy taýlary diýen arkadaky serdarymyza hoşallyklaryny aýdýarlar. Türkmenistany 2020-2050 ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmeň milli maksatnamasynyň şähertlerini amala aşyrylýan dürli maýy goýumlary ösüşlerini gazanylmagy üçin edýär. Şol ösüşleri Senagat we Gurulşyk önümçiligi ministrliginiň Balkyn welaýatyndaky Balkyn kän müdirliginiň hünärmendleri münasip goşuntlaryny goşýarlar. Bu ýerde halkyň arkadaky zamanasy ýylynyň ruhyny kybap zähmet çekilip, dürli görnüşli magdanlar hemde gurulşyk serişleriniň öňürlüşi epesli ýokarlanýar.
Hormatly prezidentimizin öňe sürýän we üstünlikle amal aşyrylýan taryhy şödgütlerini watanymyzyň günmatar tebitini Balkan welaýatyny ösürmekligi kim işe aýratyn önsörliýär. Bu tebitin amatly geografik yerleşigi howa we tebiği aýratynlyklary gazylyp alynýan dürli tebiği baýlyklardyr, magdanlara baý ýataklary we beýleki möhüm mümkinçilikleri Balkan welaýatynyň ykdysady ötüşine, ilatyň iş orunlary bilen üçinçiligini ýokurlandyrmaga, ýokary netijeli önümçilik kuwatlyklaryny döretmäge giň mümkinçilik berýär. Häzirki wagtda welaýatda alınıp barlayan gurulşyk işleriniň depkini barka ýokurlanýar. Balkan welaýatynyň etrap şäherlerine, owa şäherçelerine alınıp barlayan dürli maksatly binalary gurulşyk terişdeleri bilen ygtybarly üçin etmekde. Türkmenistanyň Senagat we Gurulşy Önümçiligi Ministrliginiň Balkan welaýatynyň Balkanken müdürliginiň hünärmenleri has sallamly işler bitirýär. Öňdewarjy kärhanada şu ýylyň başyndan bäri 12 milyon 975 000 manatlyk dürli gurulşyk terişdeler öňürilip, bellenen meýilnama 116 göterim ýerine ýetirildi. Bu döwürde magdanel terişdeleriniň 707.763 kub metri, gurulşyk önümleriniň bolsa 46 tonna taýýarlanyp, möhüm gurulşyklary guruldy. Häzirki zamanyň kämil önümçilik tehnikalary bilen ygtybarly üçin edilen kärhanada öňürilýän önümler diňe bir Balkan welaýatyna däl, eýsem diýarymyzyň ähli sebitlerine de polat ýollar arkaly ýygydarly guruldy. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistan 2022-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady aýdan ösürmek milli maksatnamasyna gurulmagy gözegine tutulýan ýylyurt bähwitli döwlet ähmiýetli detgalardyr imaratlaryň gurulşygyny zerur bolan gurulşyk terişdeleri bilen ygtybarly üçin etmek baş wezipe öwren kärhananyň hünärmenleri halkyň arkadagyly zamanasy ýylyny ýokary zähmet üstünliklerine betlep, hassa gaýratly zähmet çekýärler. Hormatly prezident we taýlaty bilen ýurdumyň türgenleriniň ýygdyrly geçirilýän halkara ýarşlaryna işen gatnaşmaklary olaň ýokary netijelere gadanmaklaryna uly etergi berýär. Türkmenistan türgellerinden ibaret bolan wekilet Aziýanyň çağlar atly halkara sport oýunlaryny özleriniň ustadlyklaryny görkezerler. Russiýa Federasiýasynyň Vladivostok şäherine 8 awgustda çelli dowam etjek oýunlarda biziň türgellerimiz sportyň durly görnüşlerini çykyş ederler. Türkmen türgelleri İranly, Kazakistanly, Özbekistanly, Kyrgyzstanly, Owganistanly, Pakistanly, Liwanly, Taýlandly, Mongoliýaly, Hindistanly, Russiýaly, Ermenistanly deň duşlar bilen bäsleşerler. Sport dost bolan hoşnetli gatnaşlaryň esasy guraly bolup durýar. Bu ýagdaýyň aýdyň ýüze çykmasyny badalga berilen Aziýanyň çağlar atly halkara sport oýunlaryny aýdyn görmek boldy. Sportun sagdyn jemgyýeti kemale getirmekde, ýokary netijeler gazanmakda, dostlukly gatnaşyklar ýoly goýmakda ähmiýetli orun eýleýändigini durmuş aýdyn görkezýär. Halkara sport oýunlaryna ýurdumyzyň ýaşlarynyň şowly çykyş etjekdigini aýdyp bolar. Sportda ýeňiş gazanmak bilen birlikde tejribe toplamak, kämilleşmek, täze dostlar tapmak hem öz borçly üstünlükdir. Hormatly alamlar, bolsa ýurdumyň welaýatyna we paýtaxt Naşgabatda 28-nji iýulda saat 20-den 29-njy iýulda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habar bilen tanışyryň. Balkan welaýatyny öýtgäpirýän burtluk we ýaşar ýylrym şakma mümkin. Demirgazy kulmatardan telde sekundda 9-14 metre ýetýän şemal uçurum. Howa ýejetine 22-27 gradus maýl. Gündüzine 32-37 gradus ysy. Kenariýa taraplaryna 27-32 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny öýtgäpirýän burtluk we azkem ýaşar ýylrym şakma mümkin. Demirgazy kulmatardan telde sekundda 9-14 metre ýetýän şemal uçurum. Howa ýejetine 24-29 gradus maýl. Gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Mary welaýatyna azkem burtluk we demirgazy kulmatardan telde sekundda 9-14 metre ýetýän şemal uçurum. Howa ýejetine 23-28 gradus maýl. Gündüzine 35-40 gradus ysy bolar. Lewat welaýatyna azkem burtluk we demirgazy kulmatardan telde sekundda 9-14 metre ýetýän şemal uçurum. Howa ýejetine 24-29 gradus maýl. Gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Daşuwdy welaýatyna öýtgäpirýän burtluk we azkem ýaşar ýylrym şakma mümkin. Demirgazy kulmatardan telde sekundda 9-14 metre ýetýän şemal uçurum. Howa ýejetine 21-26 gradus maýl. Gündüzine 32-37 gradus ysy bolar.
Paytahtın Aşgabatda ütgap duran burutluq wagt bunun ikinji yarmyna az kem ýaşýar ýylarym şakma mümkin. Demirgady kulmatardan tezligi sekundy 10-12 metr ýetýän şemal uçurum. Howa ýejetine 26-28 gradus maýly. Gündüzine 35-37 gradus ysy bolar. Ýurdum boýunça iýul aýynyň 29-na magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy aşylýar. Edil watandaşlara tömüs basyny howanyň derejesiniň ýokurlanýany nazar alyp, pasalyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýetiş ýoklusynyň gorunmagy, şerekeme ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmeginde maslahat berýär. Mehriban ýylaşar, bulary berja etseňiz, ýylyň islenek basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunun bilen watan habarlary peşimiz jemleýäs. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwründe ata watanymyzda Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri senýär. Ähli ösüşlerini ödününde bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şeýnür. Hoş sag bolun, edizleşler.